Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň Aşgabatdaky darasynyň başlygy Fatih Türkmenogluny salgylanyp, Trend nesiri Türkmenistanyň jemi içer könüminiň şu ýyl 6 götermeçenli ösmegini garaşylýanlygyny habar berýär. Emma bütün dünýä banky Türkmenistany şu ýylyň ýanwaryny tapgyr ikinji gedek global ykdysady perspektiwalar hasabatyndan çykardy. Geçirilen pul serişdelerinin köpelmeginiň hasabyna hususy sarp edişligiň ýokarlanmagy hemde infrastruktura maýa goýumlarynyň köpelmegi esasy ösüş faktorlary bolup durýar. Pandemiýanyň ýagdaýyna baglykda bu çaklama täzeden hem seredilip biliner diýip Türkmenogly Trend neşrine aýdypdyr. Şeýle Türkmenistanyň gün we ýel energiýasyny öňürmek wabatyndaky uly mümkinçiligine öňüs çekipdir. Hünärmeniň pikirçe Türkmen hökümeti uglawadaro serişdelerini ulanmak wabatyndaky durnuksuzlygy düşünýär we dayanykly energiýa serişdelerini öňürmek üçin alternativ ýollar gözlemegiň ähmiýetine ýokary baha berýär. Türkmenogly bankyň bu pikir garaýşlary gollaýanlygyny aýdýar. Şol wagtda Türkmenoglynyň sözlerine görä, Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň Türkmenistanyny gaýtadan işlenilýän energiýa pudawy bilen baglanyşykly anyk taslamasy ýok. Emma ol bankyň bu uğurda edilip biljek hyzmatdaşlyk mümkinçiligini öwrenmäge açykdygyny belleýär. 2022-nji ýylyň oktýabryna maglumaty görä, Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky Türkmenistanyny işe başlaly bäri ýurdun dürli pudaklarynaky 70 döwre proýekti 272 milyon euro meçörüni sermaýe ýatyrypdyr. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň çap edýän ösüş sanlary soňky döwürde halkara guramalarny kän kanagatlandyrmaýany meňzeýär. Hasanygy bütün dünýä banky Türkmenistany şu ýylyň ýanwaryny tapgyr ikinji gedek global ykdysady perspektiwalar hasabatyndan çykardy. Azatlygyň geçen ýyl habar berişi ýaly bütün dünýä banky global ykdysady perspektiwalar atly soňky hasabatyny ygtybarly maglumatlaryň ýokdugy sebäpli Türkmenistany öz taýýarlayan hasabatyndan çykardy. Esaslandyrılan hillaki ygtybarly maglumatlaryň ýokdugy sebäpli bütün dünýä banky häzirki wagtda Türkmenistan we Venezuela boýunça ykdysady önüm girdeji ýa-da ösüş maglumatlaryny çap etmeýär. Türkmenistan we Venezuela makro ykdysady agregatdan aýrylýar diýip şonu hasabatda habar berilipdi. Ýatlasak mundan ozal Halkara Valyuta Fondy hem aprel aýyny Türkmen hökümetiniň resmi statistik sanlaryny ulanmagy betetdi. Pul gaznasy dünýä ykdysadyýatynyň ösüş perspektiwalary atly soňky hasabatyna jemi içer könümiň ösüş derejesi boýunça Türkmenistanyň hödürleýän sanlaryny ulanmady. Azatlygyň bu meseleler hususan yglan edilýän ösüş sanlary, önümçilik görkezleri bilen yerli ilatyň durmuş, ýaşaýyş derejesiniň arasyndaky tapawut boýunça Türkmen resmiýetlerinden açyk ýa anonim şertde düşündiriş almak synançyklary häzirlikçe netije bermeýär.